görür müňläp billap ýaşap gelýän aýtgylar bar, nakyllar bar. Şu maşgala diýilýän zat, maşgalam, baş galam diýip aýtýar. Baş galam. Şu baş gala diýmek daşyň gorup duran zada gala diýilýär. Şu maşgalam pozulmagy, ýa-ni baş galam, daşyň gorap duran galam ýumurulmagyny aňlatýar. Şu türkmenne gaty ýokş görülýän zat. Sebäbi şu daşyň gorap duran galam ýykylmagy, şu yetişip barýan çağlaryň, yetişen çağlaryň hemmesini ören durmuş ýoluny yaramaz täsir edýär. Kakasy oglanyň men gulluk edýän oglanlar eskerler bilen kän duşýan. Kakasy ýok, ejesi bilen ýaşap duran oglanyň bir erbet gylyk häsiýetleri bar. Ejesi ýokda kakasy bilen ýaşap duran bu Allah aýrandan aga zahrentel. Allah aýranna adamlar näçe bilen aga eliň bilen şu durmuş pozmakdan bir habar ahir eden onu. Bu çağalar gör ne güne düşüp galýarlar ahir. Ondan bu bir näme dersin bu durmuş peleğin sarhy, gara öň gatyr aýap gorulýan zat, saklanýan zatlarym bir hili bolup şu atlarym adamlar äskermezlige var we ýeten däldir welin gara şu zatlan gowşap köpelýänligini adamlar bilýärler. Şoň üçin şu maşgalany nädip düýbüni tutup başlamalymy? Nädip düýbüni tutup başlamaly? Şoň üçin ata-babalarymyz adamlar pikirlensinler diýip şuňa atın atasy gerek, ýigdiň ejesi gerek diýip nakyl aýdypdyrlar. Şu gaty gadymdan gelýän nakyl şu. Atın atasy gerek, ýigdiň ejesi gerek diýilýän nakylyň düýp manysy çağa zehin ejesinden geçýär. Çağa zehin ejesinden geçýär, kakasyndan süňňi sagatlyk erjellik geçýär. Keýmir Serdar aýdypdyr, eger bir ahun ogluň bar bolsa diýipdir. Şuňa bir kördeki gyýdy alyp berseňiz diýipdir, ahun oglany. Şundan bolan agtyklanyp 4 tan goýun eline berip bar aýlak geldiseňe 4 goýun akitdim, 4 goýun geçirdim diýer welin 28 tan goýun eline berip akitip geçirseňiz gaýdy şeýle 28 tana bilmez diýipdir. Ejesiniň kördekinligi üçin kakasynyň ahunlygynyň bir pisselik peýdasy ýok. Görem zehin ejesinden geçýänligi üçin indi şu gelin alaňyzda gaty häzir bolup almalygyny aňlatýar. Şu yaman gaty häzir bolup gelin almalygyny aýdýar. Sebäbi şu sen agtyklan zehinli ýa zehinsiz bolmagy gösgöni alan gelinine bagly. Şoň üçin şunu nädibem bolsa adamlar syýlapdyrlar, görüpdürler. Keýmir Serdaryň şu baradaky gelin saýlaýyşyny gurrunly öňe beripdim görýin. Şuň üstüne gelenmişsen ýene aýdyp beräýin men şunu. Keýmir aga 1712-nji ýylda doğup 1802-nji ýylda 90 ýaşap dünýeden gaýdan adam. Ha şuň dünýeden gaýdan näýem 220 ýyl bolup geçip gidenem bolsa elin düýün aramyzdan giden ýaly halkyň arasynda hem aýdan zatlar ýaşap ýör. Diýmek gaty dogry awat dogry zatlar aýdanlygy üçin şu hadiseni ýaşap ýör. Keýmir Serdaryň dünýede bir ogly bilen bir gyzy bolupdyr. Allahyň beren zatdyr da her kime näme. Bu ogly aýnadar ogly yetişenliginen bu bilmän alypdyr. Bir çapagulçylyk zamanında, alamançylyk zamanında 19 ýaşyndan türkmeniň hany bolupdyr. Şuň bilen hem garaz şeýip ýaşap gelip oglunyň yetişenden duýmany alypdyr da ondan birden ogly muny öýermeli her yetişenden. Muňa gelinlik gözlemäň alaçyny edipdir. Şu gelinlik gözläp bir han kişi bir ýerden ýekejeli atly gidip barýarmyşyň görýän şu bir garaz töwerek taşyna alar bermejek bolýar ekeni. Şu gider ýerleri ýekejeli gidýär ekeni. O bolanyň daşyndan aýlanyp geçýär eken bir biňjalyk bolmasynlar diýip. Bir owaň deňinden aňry ýandan geçip barýar eken görýän bir
bir öýlençi diýip bir ýagyş bolýa, häzirlerem Hudaýa şükür Türkmen olar ırsarlardan kem däl. Şu öýlençi diýen ýagyş duýman Nurkan bir telpek gel bulut gelýärdi. Dünýäni fusiyle edip gidiberýärdi bu ýöne. Dünýäni fusiyle edip atly geçip barýarmyşyň bolýan. Bir uly jala çağwa gelipdir. Şopursadan bir 7-8 sanak gyýyr arkasy odunly hozolugy o tamdyr odunmy, hozolugyň odunymy alyp gelýär ekenler. Bir ýagyş şeýle güýçli ýapdyr bolup gyýyzlar odunlaryň arkasyndan düşürüp durdy. Hemmejigi odunyň ýygyna geçip oturup durdy. Bir gyýyz odunyň ýelesine geçip eginnäki donundan çykaryp ýani odunyň üstüne ýapyp oduny öletmejek bolup özü oduny gorap durupdyr. 7-8 gyýda ýygyny otyr, bir gyýdam ýelesinde durup oduny gorap dur eken. Keýmir agada at taýyp duran bolup durýan atyndan düşüp durup bir sowulýan çady. Ýaz ýaşy aýrylyk gidip durýan her kim garar gyýyzlar oduny öle bolup durur. Keýmir serdaram ara daş bolmadan atyny iýdip baryp durdy. Gyýyzlar tanapdyr serdar kaka salam elik diýipdirler. O salam aňy soraşyp durdy. Gyýyzlar bir zat sorajak men sizden diýipdir. Ha bir 7-8 san gyýyz odunyň ýygyna geçip oturdy. Üstüne öletmejek bolup. Sen gyýdym odunyň ýelesine donuny çykaryp ýapdyň üstüne özüňe ýelesine durdyň amyň diýipdir bolun. Serdar kaka diýipdir. Bir garry atam bar öýde. Gözünde de kemçilik bar diýipdir. Şu oduny öledip ertdim, öýüň içinde ýakaryn bolýan. Öýüň içi tüsseden dolardy. Olalam gözü kemçilikli atamyň gözüne ýene ziýan bolur. Şoň üçin oduny gurja etip ertdim. Atamyňa gözüne tüsse ýapmaz. Özümem guranır, guroduny. Donumam guranır da diýipdir. He, berekella diýipdir muňa diýär. Han öýüňiz nerede gyýdym? Han holy bizinki de diýipdir. Welle bu gyýda syn oturupdyr. Görüpdir diýär, syn oturupdyr. Garaz şunyny oğlu yetişen adam gelinige şu bolja ekenliğin pikir bilen bu gyýyzlarla hoşlaşyp ýörep gidiberipdir diýär. Bir keýmir serdar bir gören ýerini gaça İsa adam eken bir Allah'ın nazarsyň adam. Şu adamlara sahip Kur'an adamlar diýilýär. Sallança uğraylan adamlara sahip Kur'an diýilýär. Keýmir serdara da sahip Kur'an diýilýär. Bir ýanky öý ýdap gelipdir. Gelipdir bolun atyn daňypdyrdy. Daşarda kim bar? Gepleşere adam bamy kadise geliverin diýip ýankyja gyýzaşyň sesi eşdilipdirdi. Başga adam ýok eken. Bir öýe horoşaja öý kapyny açyp öýe giripdir bolun. Gyýyz bir agaçlanda hamir edip otyr ekenni. Ýani gelen adama seredip geçiverin diýipdir bolsa seredenine bir gözünün nararazykdygyny keýmir serdar görüpdir. Bir gözünün kemçiliginiň bardygyny görüpdir de geçip oturup durdy. Indi bu gyýyň öňkü şu odunyň ýelesinde duran gyýyň ýene de şu bir akyldy barlaýyn diýip öý dagam däl eken bolup tüýnügi gyýşyrazy eken diýipdir. Keýmir serdar bolýar. Ýani hamir edip duranja gyýyň serdar kaka tüýnü gyýşyram bolsa tüssüz gön çykýandyr diýipdir. Şey diýipdir bolýan inni boldy diýipdir diýe. Inni boldy diýipdir de. Şo jagaş gyýy aýnalar diýen oğluny gelin edip atdyr. Ne şu akylyny barlamak üçin. Ýani al gelin edip alınjak gyýyň akylyny barlap alynýanlar. Bir zady şu adamlar inni hükman aýdyp duran zadyny subut etmeli bolýardy. Onuň menem şunu size subut etmekçi bolýan şu zatlary. Eger bir adam bir televizion şarkyny oýun kenary. Bir durmuşda her ýyl wakalar bolýardy, bir hil bolýardy. Bir mehekkalak gyýyr. Bir özüne orman duran oğluny ýazylýardy. Türkmen muňa ýazgyp diýär.
Ara şeydip yankı bular öyüşüp bolup gidiver yerler. Yankı oğlan, erkek adam, eşeğini alardan galap bilmeyen adam, eşeğinin kangasını çeksin çekenlerden özümüncek bolsa ağdarlık yatır. Eşeğin dank kaçsa boşap yatır. Şunu avad edip eşeğin dank bilmeyen adam, häzirki edir şuunki günlerde bir suud edip aýtmak üçin yankı mehek ýaly gıydam ally diýdiler. Şundan bolan oğlan kakasa eşeğini dana bilene. Yankı bolan oğlan daşar ýurtdan geçirilen fagr olmaşyn çepir oly geçirip dura. O kakasa eşeğini dana bilene arýan. O yankı oğlanın iň soňky tehnika dünýäde Toyota maşynyň fagr olyny çepir oly geçirip dura. O okan oýan adam ýok arýan. Onu da o derecedeki tilsimaty özü o tarafına geçirip durur. Ne için? Ejesinin zehinliliği için. Yani ejesinin zehinliliği için sol zerarlı kakası eşeğinden bilene, ejesinin zehinliliği için yankı bolan oğlan maşinin en son çıkan täze maşinin son hem belatları çekip, timin çekip bir duran oğlan bolýar ary. Şu adamın suud etmek için ediyen. Kimdir de birinin şu atlara bir näme diýdim oğlum diýmesini suud etmek üçin ediyen. Şoň üçin atın atasy gerek, ýigdiň ejesi gerek diýip aýdýarlar. Şunu ören seresap bolup şeýdip maşgala tutup nikah edip başlanan maşgala hiç wagt taýmaya, hiç wagt taýmaya. Ýene şuň bilen bir urdaşrak pikirli bir nakyl bar. İt ata çeker daya diýip aýtylýar. İt ata çeker daya diýip aýtylýar. Şu näme? Indi men adama degişil tarapyna aýdyp geçip gitýänlämiň. Näme üçin daýysyna çeker? Çağa näme üçin daýysyna çekmeli? Şunu bir näçe adamyň ansadyra urun tapan kişi bolup daya dälle daya çeker diýip aýdýarlar. Bir märekäň içinde medeniyet öýünde kän adam aýdyp durmaz bir gelin nuruna dara şu nakly näme dogry aýtdyňyz. Daya dälle daya bolmaly diýemem. Wah gowy aýtdyň da daya näme diýen bilem aga. Onu näme çeksin o? Sen näme on dayaň näme diýdiň bilýän bolsaň kime çeksin ary. Indi daya näme? Bir zadyň bir ujuny eşitýärlerde suud etmän aýdyp dur. Daya näme? Daya kadim zamanlarda beg adamlar bir özüni orayan adamlar täze bäbek bolanyny bunun oğlu ka şun ejesine kömekçi bolsun diýip bir adam tutup durlar. Ol terbiýeçi däl. Çağalar wagtynda terbiýeçi däl. Daya oň ýöne bunun oğlu arasalar gow saklamak üçin täzeden gunnap bermek şoňa daya diýýärler. Ondan ol daya başga. Indi şol terbiýeçi bolsa, mollum bolsa, ýedar kama çekmesem hem yerden götüreni çekerin diýen bir nakylym bar. Şu yerden götürenem göbe önesi bolýar. Indi şu ýedar kamda bir abirine çekmesem şoňa çekerne. Indi şu terbiýeçi çeksede, mollumna çeksede bir zat bolýar bolyn. Indi daya näme? Indi dayana aýyrdyk bir näme dogry. Ona daya diýilen gunnowda akçaga seredýän adamy. Ona hiç ýeri çekjek goýjak gumany ýok. Indi daýy näme? Indi men ejem daýym. Şu ejem bilen ejesi kakasy bir adam daýym men. Şu daýym bilen ejem bir ejeden dogulýar ikisi. Bir ejeden dogulanyny üçin 9 aýlap enesiniň göwresinde bolan çağı ejesiniň ganynyň özüne gerek muktary alyp dünýä iýnýär. Men daýymam ejem bilen ejesi bir ährin. Olam şondan özüne muktary. Ejem bilen daýymyň ejesiniň birligi üçin bir gan. Daýymyň gany bilen ejemiň gany bir gan.
bir gan. Şoň üçin gan ahyryň. Gany başga ahyryň diýendirler, gany bir, gany başga. Şu oyuncak gurrun däl. Şoň üçin daýa çeker. Daýa, dogan daýa çeker diýip aýdýar. Şu dogan daýam eddil süýtdöş dogan bilen kaka bilen meňdes boluy garnaşlykda duran adam maşgalada. Şoň üçin it ata çeker, daýa çeker diýip aýdylýar. Şuym subut bir düşünýän adama subut etdim mikän diýip aýdýar.